Päkim payxat ummany Magtumulu Prağı ýylynyň gyspatynyň tamamlanyp barýan pursatlaryny ýurdumyzda ýakymly howa gurşawy emele geldi. Ayratyna Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy, gahrman arkadamynyň başlangyjy we ýygyderli tagallaty itaatine binýat bolan Täze şäheriň çägine fevral aýynyň täheri hassa ýakymly. Bu yerlerde Arkadag şäheriniň ýokary ekologiýa derejesi bilen daha kuwaty utgaşyp, insan kalbyna oňyn täsir etýän ýagdaý dörýär. Juwanlygyň, gözelligiň we amatlygyň bir bütewligini emele getiren Arkadag şäheriniň ilatyny täze ýeňişlere, beýik maksatlara ruhlandyrýar. Akylly şäher konsepsiýasyna munasip bolan Täze şäheriniň her bir täheri nurany arzuwlar, täzesil ýörelgeleri esasy uredinýän maksatlar bilen başlanýar. Bu bolsa täze günüň ulüsünlikleri, bagtyar durmuşa we täze dähmet ýeňişlerine wetlenjekdigini aňlatýar. Kanunçylyk esasyny döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk derejesine ýa bolan Täze şäher ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy, gahrman arkadamynyň başlangyjy bilen ýaýwanlandyrylan we häzirki döwürde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarmynyň ýolaşçylygyna dowam etdirilýän ärt uly özgertmeleriň anyk netijesidir. Arkadag şäheriniň ýurdumynyň gadymy künjekleriniň bir ýerinde pederlerimiziň şöhratly taryhynyň gözde salýan ýerine gurulmagyna çuňur many bar. Çünki gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen bu ägirt uly şäher guruluş taslamatynyň durmuşa geçirilmegi, Türkmenistanda amal asyrlayan durmuş ugurly we ýurdumyzy kime taraplaryň ösdürmäge, oň ykdysady kuwatyny pugtalandyrmagy, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmagy gönükdirilen döwlet siýasatynyň üstünlükleri wetlenýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Köpetdaň azaýyp dağ eteklerini ýerleşýän Täze şäher öňdewarjy sanly, maglumat aragatnaşyk we ýaşy tehnologiýalary esaslanýan akylly şäheriň aýdyň nusgasydyr. Ähli amatlykları önüne jemleýän döwrap ýaşaýyş saýlaryna göçüp gelýän bagtyar maşgalaryň şatlyklarynyň buýsançlarynyň çägi ýok. Olar bagtyar durmuşyň berkarar bolma ugruna döwlet derejesine ýygyderli alad edilýänligi üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy, gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarmyza tüý sürekden çykýan alkyş we hoşarlyk sözlerini aýtýarlar. Muň ödi tutuş ýurdumyzda bolşýaly, gahrman arkadamyzyň tagallatyndan binýat bolan Täze şäherde adam hakdaky aladanyň mühim orna durýanlygynyň nowatdaky beýandyr. Täze zaýlyň otoglary bilen bir hatarda olaň aşkanalary döwrüň talabyna laýyk derejede injamlaşdyrly. Aşkanalarynyň giňligi olarda häzirki zaman mebelleriniň we durmuş ulgamyna degişli injamlaň bolmagy, olaň öý beýkeler üçin zerur oňoýlyklary önüne jemleýändigini görkezýär. Häzirki zamanyň öten talaplaryna we milli binagarlyk ýörelgelerine laýyk derejede gurulyp, ulanmagy berilen ýaşaýyş saýlary injamlaşdyrylyşy babatda bolşýaly. Bide gaýratynlyklary boýunça da ýokary halkary görkezjilerine dol laýyk gelýär. Täze zaýlary göçüp gelmek bagty meýetlerden bagtyar maşgalalar bu binalyň häzirki zaman talaplaryna bolşýaly, halkymyzyň milli ruhuny dolu gywap gelýändigini aýratyn nykdaýarlar. Häzirki döwürde halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşy, çağalaryň sağlaşyk ödüşi bilen baglanşyk meseleleň oňun çödülmegine döwlet derejesine ähmiýet berilýär. Bu bolsa bagtyar çağalyň ýurdu hökmüne ikrar edilen Türkmenistany adamlar, hususan üzüp gelýän ýaş nesiller hakdaky alada döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri hökmüne kesgitlenendigini görkezýär. Täze zaýlary göçüp gelen bagtyar maşgalalar öýüň töründe bereketli detterhanlaryny giňden ýadym. Dogun garnaşlary, goňşy golamlary bilen şatlyklaryny paýlaşýarlar. Muň özi ýurdumyzda agdy berlegiň, asudalyň we awadan durmuşyň berkarar bolanlygynyň nowatdaky sugutnamasydyr. Şowur wagtyň ödüne halkymyzyň milli ýörelgeleri, Täze zaýlary göçüp gelenleri mübareklemek desury häzirki döwrüň ruhuny gywap derejede ösdürilýär. Asırlaň dowamyna döredilen we dünýä nusgalyk milli ýörelgeler ähli döwürleri we nesiller baglanşdyryp biziň döwrümizde gelip ýetdi. Bagtyar maşgalalaryň jaý toýlaryna halkymyzyň taryhyň dowamyna döreden ýaxşy desurlar öz beýan tapýar. Şeýle hem ula adamlar üçin bolşýaly, sağlar üçin hem zerur bolan amatlyklar öňüne jemleýän döwrap ýaşaýyş saýlary halkymyzyň göwünden turýar. Şeýlelikde bagtyar maşgalalar döredilen ähli amatly mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarmyza hoşarlyk sözlerini beýan etýärler. Muň özi azaýyp pursatlary önüne jemleýän we ýaxşy arzuwlary bilen dowamata atarlan desurlaryň halkymyzyň güýjüne güýç, şatlygyna şatlyk goşýanlygynyň aýdyň beýanydyr.
Arkadaş şäheriniň ähli amatlykları öňüne jemleýän täze ýaşaýyş aýlaryna göçüp gelen bagtyar maşgalalar sebitde deňi taýy bolmadyk täze, akylly şäheriň isretli durmuşynyň hüzürini görüp ýaşaýarlar. Muň öýde bu kunjekde ihlatly we tutanýarly dähmetiň netijesinde döwrap ýaşaýyşyň ygtybarly binýadynyň emele gelenliginiň nowataky tutnamaslar. Şol wagtyň öýüne täze şäheriň köçelerini Jemgeçilik ulagynyň ekologiýa taýdan arasy görnüşlerini hereket etmegi, bu kunjekde amatly howa gurşawynyň saklanmagyny şertlendirýär. Hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman Ferdarymyz türkmen halkynyň milli lideriniň başlangyjy boýunça gurulan häzirki zaman düdümi bolan arkadagy şäheriniň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak ýoluny mühim ädime öwürlendigini bellemek ýakymly. Täze şäherde milli saglyk goraş ulgamynyň döwrap binalarynyň gurulandygyny bellemek gerek. Häzirki zaman saglyk idaralarynyň dünýäniň öňdewarjy önüm öňörjileriniň enzamlary bilen üpçün edilmegi, olarda ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlarynyň häzirki zaman talaplaryna we ýokary halkary görkezlerine laýyk gelmeginde aýratyn ähmiýetlidir. Bu ulgamyň işgärlarynyň hünär derejesini kämilleşdirmek, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman Ferdarymyzyň döwlet ýasatynyň ileri tutulýan wezipesi hökmüne kesitlendi. Şu maksatlary bilen halkara hyzmatdaşlygy işçiň ötürilýär. Bu ulgama degişli häzirki zaman diýetgalar ýygydarly gurulýar we ulanmaga berilýär. Olaň maddi enzamlaryň binýady döwraplaşdyrylýar. Şol wagtyň öýdünde daşary ýurtlaryň öňdewarjy klinik merkezleri bilen özara tejribe alşmak işçiň ýoly goýulýar. Arkadaş şäheriniň ýetadi binalarynyň hataryna Berdimuhammed Anaýew adynaky Arkadaş şäher Muallimçilik orta hünär okuw mektebiniň Gurbanyňly Berdimuhammedow adynaky Çağalar tagaldyş dikeldiş merkeziniň Taşly Dursunow adynaky Arkadaş şäher Lukmançylyk orta hünär okuw mektebiniň Çağalar waglarynyň hemde umumy bilim orta mektepleň lukmançylyk idaralarynyň sport toplumlarynyň mühim orny ýelendigini bellemek ýakymly. Häzirki wagtda garaşlyk ýyllaryna kemale gelen ýaş nesil ata-babalarymyzyň asylly ýörelgelerini we wesiýetlerini dowam etdirjiler, ýurdumyzyň ilatynyň esasy bölegini ödýär. Olara watanymyzyň we halkymyzyň geljekki ykbalyny alýar. Şoň üçin döwletimiz biziň geljegimizde bolan ýaşlarymyzyň döwrap bilimleri el almagy, geljekde üstünlükler gazanyp, erkin we bagtyar durmuşda ýaşamagy, dörejilik ilhamny ösürmek üçin ähli şertler döretýär. Täze şäherde Döwlet Mehmet Azada adynaky şäher kitapxanasynyň taryhy өлkäni öwrenş muzeýiniň Saky Jeparow adynaky ýürüýte sunwat mektebiniň Şükrüwagşy adynaky Çağalar sunwat mektebiniň Göregli adynaky döwlet atçylyk sirkiniň Aman Gulmamedow adynaky döwlet drama teatrynyň binalary hemde medeniýet we sunwat işgärler üçin ýaşaýyş jaýlary guruldy. Häzirki zamanyň ösen we amatly şäher hökmüne iqrar edilen Arkadagy şäheriniň nurana ýollary ýurdumyda bagtyar durmuşyň dowamaty atarlýanlygynyň misaly hökmünde awdançylyk we amatlylyk babatda tapawutlanýar. Şunda idara we durmuş maksatly diýetgalan has oňoýly ýaşaýyş aýlarynyň, ministrliklerin we puwdoklaryň dolandyryş idaralarynyň, banyklaryň, şahamçalarynyň we beýleki döwrap diýetgalan binagarlyk keşbi bu ýerniň ajaýyp TV gözellikleri bilen bir bite usalaşygy emele getirýär. Şeýle hem täze Arkadagy şäherine halkary ülgülerine laýyk gelýän köp şahaly ýol ulag düdüminiň bardygyny bellemek gerek. Giň şaýollar, köçeler we halkylaryň satyryklar häzirki zaman ışıklanýar, video gödökçülük we dolandyryş ulgamlary bilen üpçün edildi. Täze häzirki zaman awtobuslary we taksilary Arkadagy şäheriniň ýaşaýjylary hemde mehmanlar üçin ýokary hilli we medeniýetli hyzmaty üpçün etýärler. Akıllı zay teknologiýalary ulanyp gurulan döwrap 5, 7 we 9 gatly köp öýli ýaşaýyş aýlary we 2 gatly kotejler Arkadagy şäheriniň aýratynlygydyr. Muň öýde öý dolandyrmagyň intellektual ulgamydyr. Ol internet tor arkaly öýleň durmuş üpçünçiliginiň we howpdyldygynyň ähli ugurlarynyň işini awtomatik we sağlaşyk işini üpçün etýär. Şoň netijesinde öýleri we hojalyk işlerini aralykdan mysal üçin smartfonyň kömegi bilen dolandyryp bolýar. Öňdewarjy teknologiýalary toğun, agyz suwunyň we TV gazyň sarp edilişine hasaba almagy mümkinçilik berýär. Täze şäherde optik süýümli kommunikasiýon ulgamynyň ornaşdyrylmagy ýokary tiýirlikli internetde ulanmaga mümkinçilik berdi. Şeýle hem Arkadagy şäheriniň gurulşy we oň sanly binýadynyň işlem taýýarlanmagy ýurdumyň ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň talipleri we professor muallimler düzümi üçin nazariýet bilimlerini, ukyplaryny, täzesil tekliplerini we pikirlerini iş ýüzüne ulanmagyň özü bolşy mektebine öwrli. Gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiziň nyktaýşy ýaly ýaş nesil watanymyzyň geljegdir. Oň okgunly ötüşiniň hereketlendirji güýjüdir.
Häzirki wagtda ýaşlarymyz ýurdumyzda ýaýwanlandyrılan giň erimli özgörtmeler maksatnamalaryny we ýer tatlamalary durmuşa geçirmek işe gatnaşýarlar. Mysal üçin täze şäherde bir näçe ýokary okuw mekdepleriniň talipleri ýaşaý saýlarynyň en semetinde akylly ulgamy gollamak işlerini amala aşyrdylar. Şoň bilen birlikde ýokary okuw mekdeplerine muallimler we talipler gatnaşmagyna bilim ulgamy üçin sanly çözgütler işlem taýýarlandy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy, gahrman arkadagymyzyň kimde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarymyzyň taýty tagallalaryny netijesinde arkadag şäheri ýurdumyzyň jemgyçilik saglygy goruş ulgamyny gazananlarynyň bulgamy öňdewarjy usullary we tehnologiýalary şol sanly ulgamy üstünlikli ornaşdyrmagyň aýdyň mysalyny alamatlanýar. Ýurdumyzda halkymyzyň saglygyny pugtalandyrmak, saglyk döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça ýygyderli alınıp barlayan işler köpçüliklerin bedenteri sport hereketini höwetlendirmek we ösdürmek oňa ilaty, ilkinji nowatda bolsa, ýaşlar giňden çekmek, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgesini berqarar etmek boýunça görülýän çäreler bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Ýaş nesil barada atalyk aladatny etýän gahrman arkadagymyzyň asly başlangyçlaryna we işlerine türkmen jemgyýetiniň köp asyrlyk parasatly diýip desurlary we ruhy ahlak ýörelgeleri münasip dowam tapýar. Arkadag şäherine Bedenteriýa sport baradaky baş müdürligi döredildi. Köp orly sport toplumy we sport merkezi 10 000 orlyk stadion uruldy. Arkadag şäheriniň tatlamalary işlem taýýarlananyna we desgalyň gurulşygyna ýaş netli terbiýelemäge, olary bilim bermäge we sağlaşykly ösmegine degişli meseleleri aýratyn ünsürlendigini bellemek gerek. Bu mesele Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryna durýar. Muň öýdi kabul edilen degişli maksatnamalarda we ýygyderli durmuşa geçirilýän anyk çärelerde öz beýan tapýar. Arkadag şäherine gurulan ugurdaş desgalar bu möhüm ulgamda öňde goýulan wezipeler çözmegi esasy ugur edinýär. Şo desgalyň hataryna mektep ýaşyna çenli idaralaryň owansy bar. Herti 320 orunlyk çağalar waglarynyň her birine körpelen öýlerini gowy duýmaklar üçin ähli amatly şertler döredildi. Bu ýerde çağalyň ýaş aýratynlyklaryna laýyklykda amatly mebeller, görkezme bilim esbaplary, durly oýnawaçlar bilen öpüşen edilen toparlar bar. Şoň bilen birlikde aýdymsa dörejilik we sport bilen meşgul bolmak, daşary ýurt dillerini öwrenmek, zähmet enliklerini ele almak üçin giň mümkinçilikler gözüňe tutuldy. Şeýlegem kompýuter otaglary bar. Çağalyň saglygyna we gadaly imitlenmegine aýratyn ünsürler. Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy boýunça şeýlekem ABA ifadynaky Halkara Atçylyk Akademiýasy döredildi. Akademiýada ada rowaýaty öwrülen ahalteke bidewlerini ýetişdirmekde we teýitlemekde halkymyzyň gadymdan gelýän köp asyrlyk däheplerini dowam etdirjek. Täze taryhy ýamda puwdagy ösdürmäge, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary puwtalandyrmaga, ganatly bidewleriň şan şöhratyny artdyrmaga, münasip goşun goşak atçylyk ulgamyny ýokary derejeli hünärmenler taýýarlanlar. Şeýle hem täze şäherde enjamlaşdyrylýy we halkara ülgülerine dolu alaýyk gelýän atçylyk ilmi öňümçilik merkezi hemde oba hojalyk toplumynyň idara binasy guruldy. Şeýle hem gahrman arkadagymyzyň tagallatyna biniat bolan täze şäheriň binagarlyk we ekologiýa çözgütleri babatda köp sanly halkara derejeli guwanamalary we diplomlary münasip bolanlygyny bellemek ýakymly. Muň öýdi türkmen gudratyny dünýä äşkar eden arkadagy şäheriniň gurulşygynyň binagarlyk aýratynlyklaryny we şäheriň çägini gurulan meden durmuş maksatly binalarynyň binagarlyk we bedek wagtda halkara derejetine ikrar edilendiginiň nowatdaky subutnamatlar. Bu bolsa gahrman arkadagymyzyň başyny başlan we arkadagy gahrman terdarymyzyň ýolaçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän şäher guruluş maksatnamasynyň häzirki zaman talaplaryny we ýokary halkara görkezlerini kybap derejede amala asyrylýanlygynyň aýdyň beýanydyr. Şeýlelikde täze şäheriň ilaty we bu ýerde zähmet çekýän hünärmenler bilim idaralarynyň saglyk goruş, medeniýet we sunat ulgamyna degişli düdümlen işgärleri öňürjilikli işlemek, döretmek we oňoýly din zalma orna ähli zerur şertleriň ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilendigi üçin gahrman arkadagymyda hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarymyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Adamlaryň pek kalpdan, tüý sürekden aýdýan hoşallyklary, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarymyzyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy, gahrman arkadagymyzyň bitirýän beý işleriniň senati hökmünde kabul edilýär. Şeýlelik bilen halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşy üpçün edilýär. Bu işler Pehim payxat ummani magtum ulu Pragy ýylyna münasip derejede dowam etdirilmegi, arkadagy şäheriniň bagtyar ilatyny
täze däkmet ýeňişlerini ruhlandyrýar.